Türkmenistanyň prezidenti Gurbanyguly Berdimuhamedow özüniň serdar kabulhanasyna Amerikaň Birleşen Ştatlarynyň döwlet sekretarynyň Günorta we Merkez Aziýa meseleleri boýunça kömekçisi Robert Blake kabul etdi. Ol Türkmen-Amerikan gatnaşyklaryny ösürmek boýunça geňeşmelere gatnaşmak üçin Amerikaň Birleşen Ştatlarynyň hökümet wekilligine ýol başylygy edip başga wada geldi. Mehman döwlet başçysyna Amerikaň Birleşen Ştatlarynyň döwlet sekretary Hillary Clinton'yň salamyny gowşurdy hemde milli liderimiz ýetip gelýän döwlet baýdagynyň güni münasibetli tüýsürükden utlady. Hormatly prezidentimiz uzak möhletlöýünlük ýörelgelerini gurulýan we soňky ýyllarda täze depgineýi bolan Türkmen-Amerikan gatnaşyklarynyň ýokary derejede ötürilýändigini kanagatlanmak bilen bellidi. Türkmenistan Amerikaň Birleşen Ştatlary bilen gatnaşyklary uly sferýa we şol hyzmatdaşlygyň esasyny özara gatnaşyklaryň köp ýyllyk üstünlükli tejribesi we oňmundan meýlekde ösmek üçin bar bolan uly mümkinçilikler düzýär diýip döwlet başçysyna aýtdy. Duşuň barsyna iki taraplaryň hyzmatdaşlygyny ileri tutulýan ugurlar barada pikir alşyly. Şoň bilen maglykda Türkmen lideri we Amerikaň Birleşen Ştatlarynyň döwlet departamentiniň ýokary wezipeli wekili şu gezekki geňeşmeleň esasy ugurlar hakynda durup geçdiler. Şol geňeşmeleň gün tertibine ähli umum howpsuzlygy üçin etmekde hyzmatdaşlyk şeýlede söwda ykdysady ýanygy energetik ulgamlaryny we beýleki bir näçe pugdoklarda özara gatnaşyklar bilen bagly meseleler girdili. Hormatly prezidentimiz Gurbanyguly Berdimuhamedow we Amerikaň Birleşen Ştatlarynyň ýokary wezipeli wekili iki taraplaryň geňeşmeleň Türkmenistan bilen Amerikaň Birleşen Ştatlarynyň arasyna dostluk we netijeli hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny hemme taraplaryň berkitmek we ösürmek işine hyzmat etjekdigini anamillerdiler. Duşuga Amerikaň Birleşen Ştatlarynyň Türkmenistana gyýyşlary wagtlaryň ananlan wekili hanym Ailen Malloy gatnaşdy.